أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu hormatly musulman doganlar. Allahu Tebarek ve Teala sizin hemmeňiziň o cümle ümmet Muhammediniň edýän we etjek taat we ibadatlarynyň rady bolup ol ibadatlary kabul eýlep fi sabilillah Allah rızasy üçin edilen amallardan aýlandyryp kıyamet mahşerine rahmet edip rady bolup Peygamber aleyhissalatu vesselamyň şefaatine nail eýlegen bendelerinden aýlandyrdyň. Edildi onlar geçen cumamızda Allahu Tebarek ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki 16. surasının 66. ayetinden misal getirip hayvanlardan hususan itten öğrenmeli hasiyetlerimiz, almalı ıvratlarımız, görürlülerimiz o terbiyelerimizin gurrunu varada gurrunu açıptık. Allahu Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'in 16. suranın 66. ayetine aitti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve inne lekum fil en'ami la'ibratan. Yani ey bennelerim sizin için en'amlarda yani hayvanlarda ıvrat görüllü alırlık bir zatlar vardır deyip Allahu Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de aitti. Yani öz kelam şerifinde Kur'an-ı Kerim kim için inen insan için inen. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Tebarek ve Teala bennelerine sinag meydançasında sinagından Allah'ın radiyliğini kazanıp geçmekliğin uğrunu yolunu öğretti ve nerda bolmakluğun nerda edilecek zatlarını bildirdi. Şu Allahu Tebarek ve Teala öz sinagından qov geçmekliğimiz için Kur'an-ı Kerim'de bize ayet-i kerimede ne dedi? Ey bennelerim dedi. Sizin için en'amlarda yani 4 ayaklı hayvanlarda da avrat görüllü alarlık, terbiye alarlık zatlar vardır deyip Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize bildirdi. Ve Peygamber aleyhissalatu vesselam da hadis-i şerifinde aitti وَمَا مِنْ خَلْقٍ إِلَّا وَلَهُ حِكْمَةٌ وَضَرْبٌ مِنَ الْمَصْلَحَةِ Hudaýyň yaradan her bir mahluğunu, her bir yaradan zatlaryna hikmet bardır deydi. Ana Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şol hadis-i şerifinden görüllü alıp ve Allahu Tebarek ve Teala'nın yanki en'amlardan 4 ayaklı hayvanlardan size avradalarlık zatlar vardır diyen ayetine esaslanıp Evliyaullahlardan özde tabi'in olmalı. Hazreti Hasan Basri rahmetullahi aleyh ulu pirlerden biri. Ol bir de sol 4 ayaklı hayvanların ittileyen canavardan, köpekten almalı 10 fani ıvratımızı bize sanat verdi. Yere gelen aydayn sol Hasan Basri hazretleri Evliyaullahların ziyaretgahı hersi rivayetler kendine mesela evliyalar var plan yerde ziyaretgahı kuvuru var diye onun başka bir yerde de şu kuvur var diye eşitliyor da şol bir hakiki cesedinin nerede kavir belli oluyor kavir belli olmayan unvan nilen bir zat var da hormatını şu taydan bir ilim veren yeri ya meclis eden yeri sohbet eden yeri ya şoňa meňdeş bir yaşan yerinden o bir ziyaretgah ediyorlar. Onun şoňa sen şu gubur şaýda bardyr diýip ýoklugyny bilseňem bardyň guburyna ziyarata baran ýaly sogaby bar diýilýär. Inni men aýtsa ol ýanym şu tejenne sadykly uliýa diýip gada gobaň bir çetinde sadykly uliýa diýip bir öwliýa bar, gonumçuluk bar. Öňlerim barlyan şu mahalam o ölü yerlenilýän yer otaýy musulman bir gonumçuluk ýöne Hasan Basri hazretleriniň bir görsek bir gırada Ullokan bir tablo belleptirler. Şeyh Hasan Basri hazretlerinin ziyaretgahı deyip. Onun biz hemmemden şu gün içinde ya Irak'tadır ya Basra'dadır şu Arap ülkelerinin birindedir öydüp fikir ediyorduk. Yani şu tayda sadıklı uliyada kuvuru belli değil. Yani sadıklı uliyada bir yerde zaylanan deyip şun bir rivayet gurrunu çıktı da. Yani bunu aydiyanım şu 10 tane itten almalı hasiyetimizi bir de aydan Hasan Basri rahmetullahi aleyh. O ne diye? Fil kelbi 10 hisalin yenbaghi li kulli mu'minin en tekuna fihi. Her bir itte 10 tane kılık hasiyet vardır. Şol 10 tane kılık hasiyet her bir musulmanına bolsa gowdur diye. Şunu Hasan Basri hazretleri aytıptır ve 10 tane kılık hasiyeti bellep alimlerimiz o kitabı geçiriptirler. Dice olyanım inşallah
tezene düştüğünüz ayağınız düşse şu sadıklı uliya ziyarete barsanız Hasan Basri rahmetullahi aleyhin belki hakiki zetidir, belki unvanıdır belli. Qarad şonu yatlamaklık şu tayda da haseken aytmışlarına göre Hoca Yusuf Hemedani hazretlarından ya da Gafrit Broyda vavalarından bayramallan ziyarattan geliyaka kervanına yollu tezene yetip geliyen yerlerine hastalanıptır diye Hasan Basri rahmetullahi aleyh. Onun hastalanıp şu tayının yaşurlarından eşten gurrunumuz abi doğruyu mağlumatını bilemeden. Şu hastalananına da men soňlarını birden amanat tavsırmalı olsam cesedimi ulu tecenleriye geçenler bögüründen. Şu derya oklan deyiptir da. Ama şu derya belli bir yerik aktarardan men cesedim çıkarar, şu cesedimi deryan çıkaran yerine de defnedin deyiptir diye. Ama şu akıp gelip şu sadıklığın denetinde ceset çıkarılıptır, şu tayda zaylanıptır deyil ya. Haja okella bilmedim şu tayda cesedi bar deyip belli bir ceset görködiyalar, içine girip görmedik, yani tögöröwünden geçemiz, ullukan tabloda yadık. Şeyh Hasan Basri Hazretlerinin ziyaretgahı deyip, Allah rahmet eylesin inşallah. Bu aydan ünne günden hem öğüdalarsınız deyip umid ediyat inşallah. Edi zaman şu 10 tane ıvrat almalı itten hasiyetimizin geçen cumamızda 6 tanını size aydıp beriptik. Haysalarını birlenci ağaçlığı itten öğrenmeliğini aydıp beriptik. İkilenci itin belli bir yeri bolmayanlığını her bir yerde oradan tevekkül edip evliyaullahlar yal dervişler yalak her bir yerde oradan çöllü düzde dağda bol Allah'ın zikretmeliğini yani belli bir yeri olman tevekkülli olmaklığı. Üçüncü gece yatmalığı itten öğrenmekliği. Dördüncü miras koymazlığı. Diri vaktinde bardağın paylap kabraydığında arkayın gitmekliği. Dördüncü vefalılığı. İtin eyeti yenişte de, söğüse de, nemetse de yine de eyeti sörök verdi. Algab eyetinden hamala urulmadık yal, söğülmedik yal, yaralmadık yal eyeti bilen molya. Ölse dudiyan ocağı bilen molya. İt. Şu bir vefalılık. Senin Allah-u Teala sinağı meydan satında neme kıyınçılık, gariplik verdin, yaravsızlık verdin, bergidarlık verdin, neme verdin. Yine de Hudaýyňa wefaly bolup, Hudaýyňa dilekçi bolup, Hudaýyňa wefaly bolmaklygy, itten öwrenmeliligini. We altylanjy pespälligi, yedilenji başyna neme gelse şoňa rady bolmalygy. Başga bir yerlerine bir zat görseň, onem üçin ol baýdany men garip, onem üçin ol beýlede men plan diýmen, başyna neme gelse şoňa şükür edip gow ýaşaýyşda aklarının gowlugyna şaýat bolup beğenip, erwet ýaşaýyşda aklyň erwetliginiň soňunyň ermekligini dilegçi bolup, öz başyna gelende rady bolmaklygy, itten öwrenmekligi we kine saklamazlygy. Näme bolanydy kinesi vermekligi, ol inniki wagtymda gelýär diýjema. Geçen cumamda şu 6 tane pesbelli geçen şu 6 tanany öwrendik. İnşallah bugünkü cumamızda başyna gelen rady bolmaklygy, kine saklamazlygy we Hudaýyň öz eýen nämese şoňa qaýyl bolmalygyny we hemişe gaýgyly bolmalygy, o dünýäni ýatlamaklyk babyna gaýgyly bolmaklygy inşallah bu cumamyzda siziň dikkatiňizi ýetirmeklikçi haýyrlanarsyňyz diýip umid edýäs. Bismillahirrahmanirrahim. Yedilenci itten almaly häsiýetimiz öwrenmeli zadymyz şu lekene diýjem. Bismillahirrahmanirrahim. İza tughalliba ala mekanihi tarakahu ve insarafa ve zalika min alamatir radina. İt başına näme gün gelse şoňa rady bolýar. İt bir kölügede ýatan wagty bir mal öküz süssün ya eýesi jüt diýip gowsun nämetsin başga bir kölege geçýärdi ýatyberýär. Men şu taýdan gowdum diýip senden öýküli bolmaýa. Şu başga bir yerim bolsa tolanragam bolsa öňküsinden haparak yerim bolsa şoňa qaýyl bolýar. Ana şol başına gelenne qaýyl bolmaklygy itten öwrenmeli eken. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Ve zalika ta'mul imani men radiya billahi rabban ve bil islam dinen ve bi Muhammedin rasulan." Peygamberimiz aýdýar: "İmanyň süýjülügini diýe, Allah'a ananmaklygyň imanyň süýjülügini Allah'ın Hudaý bolanyny bir but parazal, hakyky bir Allah'a Hudaý diýip inanýan, Hudaý diýen inanjynyň barlygyny, dininiň hem Allah diýip bir Allah'ın barlygyny inanýarlar, ýöne Allah ortak goşup beren Hristiýan, Nasranidir weýa Yahudidir dälle, illa İslam dininiň ähli bolanlygyny we peýgamberiniň de Muhammed aleyhissalatu vesselam bolanlygyny rady bolan adam datdy diýipdir şu imanyň tüýjülügini. Şoň üçin bärdem bunu getirýänligi, peýgamberimiň bu hadisini getirýänligini
Allah'ın edenine kail ol her ki bir da orta ahir sina kıyınçılığına sabret, qowluğuna şükret. Geçer gider. Esas şükretmeli, kail olmalı, beğenmeli zadın. Sen but parada olmadın, Allah'lı oldun. Hakiki Rabbine Allah deyip tanan adamlardan bolun. Bu da çoğunluk öğrenlerden bolmadın. Peygamber selam aydıptır. Hudaýynyň Allah bolanlygyna, Peygamberiniň Muhammed aleyhisselam bolanlygyna we dininiň İslam bolanlygyna şükür edýän, şu üçüsine men şu üçüsine gaty şükür edýän galandadyna sabr ederim diýen ana imanyň tüýjülügini, imanyň hakyky tagamyny dadan şol adamdır diýipdir. Şoň üçin başyna her hil zat gelse-de şoňa şükür etmeli. Ol Hazreti Abu Bekir Siddiq radıyallahu anh Kur'an-ı Kerim'de aýdýar Allah Teala Hudaýdan hemme hallar rady bolýarlar diýip takwa adamlar öwýär. Hudaýa hemme hallar rady bolanlaryň biri öňde gelenler sahabalardan öňde gelenler Hazreti Abu Bekir Siddiq radıyallahu anh. Diýişe agyrýan eken 7 ýyllap. 7 ýyllap şunu hiç kime bildirmeýänler. Bunun Cebrail aleyhisselam peygamberimiz diýär ya Rasulullah diýär. Teňe dostum Abu Bekir'in diýär 7 ýyllap diýişe agyrýar diýär. Habar edýär. Belki bir zatda terbiye ünlüdür biz üçün. Aýtmasa da bolardy, emma ünlü bir terbiye gerek bolandan aýdylandyr. Peygamber aleyhisselam Hazreti Abu Bekir Siddiq radıyallahu anh'ın ýanyna baryp, "Ya Abu Bekir, sen diýişiň agyrýarmy?" diýär. "Ha, ya Rasulullah" diýär. Soran taňa allama aýdar. 7 ýyllap diýişim agyrýar diýdi. Näme aýdaňa? Men sen dostum, menne Allah'ın dostu, meniň duamyň kabul bolýanlygyny bilýän. Näme aýtmaýan diýenne, onu ya Muhammed aleyhisselam diýär. Peygamberimiz Hazreti Abu Bekir Siddiq radıyallahu anh ýanyna näme üçin diýişiň agyrýanyny maňa aýtmadyň diýenne Hazreti Abu Bekir Siddiq radıyallahu anh aýdyn sözüne seredi. Ya Rasulullah, öz eýämden men nädip şikaýet edeyim diýdi. Bu diýiş agyryn maňa beren Hudaý, men taňa diýişim agyrýar diýip şikaýet etsem, eýämden şikaýet etdim orada eýäm men rady bolansoň berýändir, eýäm bilýär Allah'da çöp başı gymyllamaz diýär. Eger Allah'da çöp başı gymyllamayan bolsa sana başyna gelen şo zady, Allah seniň bir günäňi ýuwmaklyk üçin, weýa sana bir zatlar sogap bermeklik üçin, weýa synyk dünýäsi, sabryň kanagadyny, şükrüňi synamak üçin berýändir. Allah berýär, özü bilip duransoň berýär, Allah'sız öz başyna gelmede, Allah bir haber der ki meniň bu diýiş agyrymdan. Eger men sana gel, ya Rasulullah, diýişim agyrýar, Hudaýdan dua edip berdiýdim, Hudaý Taala sen duany kabul eder. Emma benden şikaýet etdi. Mena sowap berjek bolum sabr etmeklik bilen sowap kazanyrjak bolum şikaýet etdi. Duany kabul eder, diýiş agyrym aýyrar, oňa şübhem ýok diýär. Ýöne men Hudaýymdan şikaýet etmekligi dogry görmek diýip aýtdy diýär. Şoň üçin Allah'ın edenine kail bolmak hiç açanyatdan çykarmaň edýär mat. Kynçylyga sabr etdiňizde şo kynçylyk ýok bolup gidýändir. Gowluklara şükür edip doğru bolsaňyz, dille şükür etmekde, ey Allah'ım baýlygyma şükür edýän, ey Allah'ım beren ilmiňe şükür edýän, ey Allah'ım beren awraýyňa şükür edýän dille diýmeklikden, awraýly bolsaň adalatly bolmaklyk bilen, baý bolsaň zekat sadakaly bolmaklyk bilen, ilimli bolsaň ilmiňe amal etmeklik bilen şükür etmeli. Dille şükür edýän diýmeklikden. Şonu şeýsen şo berilen ilime amal etmeklik bilen şükür etseň, berilen baýlygy zekat sadakaly bolmaklyk bilen şükür etseň, berilen awraýdan hyýanatlyk ulanman adalatly bolmaklyk bilen şükür etseň, şol berilen awraýda baýlykda ilmde dowamly bolup ýygy ziyat bolýar şoň. Şo şükrüň nedeninden, amali şükrüň nedeni bilen. We sabrda meridlik bolsun, bergidarlyk bolsun, näme kynçylyk bolsa bolsun, şükür edip sabr etdiňizde şoňa çydap Allah'ın synagy meýdançynda synagy diýär Allah'ım synagyňdan dogry geçmekligini nesibede gördüp sabr kanagat etdigiçe şol zat şondan def bolup gidýändir. Bak Allah'ın adalatyny synagyna. Gowlugy şükür etsen gowluk artýar, erwetlige şükür etsen erwetlik artaýjaklar, ýok, erwetlige sabr etsen erwetlik ýok bolup gidýär. Şonuň üçin hem aýdy Allah Teala Kur'an-ı Kerimde fa inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Bu aýaty 2 gede gaýtalaýar. Fa bes inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Hakykatdan her bir kynçylygyňda bir ýeňillik gowluk bardyr. Hakykatdan her bir kynçylygyň bir ýeňillik gowluk bardyr diýär. Onuň üçin dua edilýär. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ey Allah'ım ansada da wori. Kynlaşdyrma wori ey Rabbim. Ve tamamymy soňumy gowy eder, haýyrly eder diýär. Türkmen adyanlar ahirete haýyr bolsun diýändir. Şoň üçin soňu gowy bolsun diýip dua etmeli we her bir zatda kail bolmaklygy, şükürlü bolmaklygy kimden itten öwrenmeli kenege diýip jemaat biz.
8-nji itten öwrenmeli zadymyz iza duriba we turida ve jufiya alayhi ve turiha lahu kasratun ajaba ve lem yahqub ala ma kana. İtin eyesi urya, qowya, ona adap berya, horlaya. Sonra ýanynda bir çörejik oklasa, ılgap gelip çöregi iyi veriyor, alıveriyor. O meni urdav, sögdav, meni qowdav diýmeýär. Çörejik oklasa yine de guruzoğun oyunu diýärdi, gelýärdi. Sonra qaýil bolýardy. Hiç kine saklamaya. Öňki eden işini urdu sögdüp kine saklamaya. Yani biz 8-nji öwrenmeli zadymyz kine saklamalygy. Öykü kine diýilýän zat edi jemaat adamyň kalbynaky imanyny köreldiýän zat. Şoň üçin hemişe ey Allah'ım kalbimde öykülü bolmaklygy, kalbymy öykü, kalbimdaky saňa bolan ynanjymy, saňa bolan söýgümi, saňa bolan imanymı öykülemeklik görnüşünde imanım köretmeklikden saňa sığınýany dua etmeli edi jemaat. Hasan Basri Hazretleri aýdýar, "O zalika min alamatil khashi'in." Şu da Hudaýdan gorkýan adamlaryň alamatydyr diýär. Ve Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öz hadis-i şerifinde aýdýar, "El-hakdu vel-hasadu ya'kulanil hasanati kema ta'kulun narul hataba." Yürekde kine saklamak, kalbyňda öýke saklamaklyk bilen görüplik göýa oduny işýän adamyň eden ibadatyny iýendir diýipdir Peygamber. Odun yanıp dur, ot yanıp dur. Bir maşin odun oklaý şoňa. Şol ot köýdürip ýakyp şo bir maşin odu bir gysymjyk küle urýar dämi? Kine diýilýän zat, görüpçilik diýilýän zat biziň imanymyzy, biziň eden amallarymyzy edil oduny küle edýär, küle diýeni kediň jemaat. Şoň üçin gaýrat etmeli, öýke kineden saklanmaly eken. Edil şo ýanky it. Ursaňam, söwsaňam, nämetseňem çörek bersen sen hamala son hun yüz versen dün şonu ýa-da her bir saat menden şonu urup ýenjip gowy jiddi bir gowmadyk ýaly kemsitmedik ýaly şo zat bolmadyk ýaly sen bilen şeýledir. Musulman adam 3 günden artyk öýköli bolmalylar, kiýineli bolmalylar. Eger ol öýköli boljak bolsa sen günäkär bolsaň şonuň 3 günden artyk öýköli bolup kalbyny kirletmekligine sen sebäp bolma, sen pesbärlikde barda bagyşla diýmeni başar. Halbuki hakykatda neden günahkar boldum? Günahkar bolman ki adamın harakteri, häsiýeti agyr bolýar. Özü günahkarym bolsa özü köläp berenim gitdi. Şonda da sen musulmanda onundur, şonda da o Allah diýendir, şonda da o sen Hudaý diýip secde diýen, Hudaýyňa secde edýändir. O musulmanyň kämilleşmekligi üçin sen bar o günahkar bolup ýene de özü köleýänim bolsa, hamala sen özüň günahkar ýalyk ondan ötünç sory ýeter ki on kalbynyň öýkü aýyrsyn, kine aýyrsyn, kalby arasy bolsun. Kalbi öykülükten yana iman körülmesin. Sen şu adamı ette soğamını alay. Yani özümüzün ve eylik musulman doğanlarımızın kineli olmakluğunun önünü almalı kene diyeceğim abi. Günlerde bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam hemişe amam olup namazdan sonra yine uğurlarını feridiyyen eken cemaatine kim var kim yok. Görse bir gün bir musulman yaş oğlan yoktu diye. Görnüne onun sahabaları diye ol fütünün aşağına bir yaş oğlan bolordu hemişe bir görme oğlan oturýardy bolýyn görnüne akla barın habar tutun diye. Sahabalar soruya diye öýün tapýarlar, barýarlar, görseler sırqaw ýatan eken. Gelip Peygamberimize habar edýärler. Ya Resulallah, o jaşy oğlana gaty sırqaw ýatyr, ölüm ýasygyna demin tanap ýatyr diye. Peygamber sallam şonu aýdy: "Ey ümmetim, öz musulman doganymyz sırqaw wagtyny onuň halyny soramak bizim boyunumuzda wajypdyr. Ýörüň onuň ýagdaýyny soralyň diýädänim barya. Barda hakykatda ölüm ýasygyna ýatan, başga hal, tawr ýok. Adam agyr ýatyr haýdy jemaat kelemäňe aýt, gaýtala diýmellerli. Agyrsyna zaman öňüm ýaragsyz, hani gödüňizde ýetirin ýadyňyzda salyň bir ýaragsyz wagtyň bir ýagty çıra seretmegem ýakanak, gatyrak sesem ýakýanlar. Onuň ölüm ýasygyna ýatan adam birden qaharına, ağırtını zaman aytjak gel ya Hudaýyň kafir bolup bilen auzu billah. Şoň şu ayt diýmellerle ýöne tanış harkylly bolsa, o soňky harkyllary bildirberse, kelimeni ýany ayt diýmellerle la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu şu kelimeni gaýtala bermeli eken. Onu olamşa senden eşitip gaýtalar diýen umytdy. Peygamberimiz ýanky oglany edil şo ýanky ýalyk edýärdiň
qaytala veriyor. Qaytalaya boloriyallal, qaytalaya boloriyallal aydan aqta. Peygamberimiz bir hadisi var aynen diye hadis-i şerifinde men kana ahiru kelamihi mined-dunya la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dehalel cennete. Hadis-i şerif. Haydi bir adamın en son gepi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah olsa şol adam cennetidir diye Peygamberimiz. Yani şu cenneti olmadığına sebep olacak ol Peygamberimiz kelimeni aytılacak bolya emma qaytala bilen aq. Ondan min havassarlığının kim ma diye qaqat varmı yok qaqat enet varmı bar enetin çağırya ey ene diye bu jağışı oğlun kelimeni aytar bilmen nur imansız ötmöklük korkusu varmını bir da bar da qaytala bilen aq yoksam namallı adam diyenne enet ay diyen menne nerede oğlumdun diye. Şonun için kelimeni qaytala bilmen nur diye. Ne etti sana nerede olur yali? Onun aytti diye gelininin ayağının gepine gidip soğuk havada beni giyice öydün kovdu diye. Şol fırsat men hiç yadımdan çıkanak götünü süpürüp ulanıttım, emdirdim, oğuttan suğudan saklap, yetiştirip ne öğürüm sonra bir gelinin gepine gidip beni oğucağımdan kovdu. Halbuki men günahkardım. Günahkar olanı denen kovup olma da. Şu iş etti diye men şunu hiç gödöğümden gidenak, şu öyke kiyine görüyen mi? Kiyinesinden yana sonundan nerede? Şu öyke kiyineden yana men niye? Şundan radi olmakluk men radi bolu bilemek, başaramak diye. Radi değil ya, yansa yanıverdin de oda kodunu deyip diye. Peygamber aleyhisselam'ın haline ahildir ödüyen bir ümmeti günahkarlık ediptir, fasıklık ediptir, yanlışıptır, imansız ötüp var ya. Peygamberimiz öz ummetinin imansız etmekliğine hey kail olur mu, kail olmadı. Allah'a dua etti de ey var Hudaya sen bu ayalın gözünü öz oğlunun oğutta yanıp azap çekip duranını bir görködü. Belki hem enedir oğlunu öz bağrından inen çağasını, önün çağasını rehmin eler. Onun ol eden günahını belki bağışlar ey var Hudaya. Şu nerede olup imansız ötönü yağdaydı düşecek doğduğunun akı bir bölücük çekecek azabını şu inen gözünü görködü deyip Allah-u Tebarek-u Teala'ya Peygamber Aleyhisselam dua etti diye. Sonra Allah-u Tebarek-u Teala innallaha ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz Allah her bir işe kadir. Yankı inen gözüne oğlunun azap çekenini görködü. Ene ahir ene yürek değil yara. Şu azap inen gözüne son azap çekişin bir bölücü görködülerinden heder etti diye daat bidat edip ya Resulallah men şu oğlumdan radi eden günahının bağışladım, günahını geçtim. Şol azap bir bölük ol ebedi yanmalı. Oğlum bir yanma gördün şoňa deyip şu oğut katı ervet bolmaly, şu azap katı ervet bolmaly. Şu mahal radiliğini berdi diye. Ve oğlunun Allah enesi radi olandan soň Allah radi boldy ve oğlun kelimeni aydyp imanly öttü diye. Ine diýjem al. Öýke kine diýilýän katı ervet zat. Şonuň üçin öýke kineden saklanjak bolmaly. Öýke kinany özüňe dem etmeliler ve iýler öýke kine eder ýaly hereket etmeliler. Ay men gıybet edemek bolşun aýdýanly gıybetini etmeň. Ay plan garad kan öýkelitdirjek bolsaň, ýöne gayrat edeýliň, takwa boljak bolaylyň. Ana bu da bir häsiýetimiz eken öýke kineli bolmalylar, almaly häsiýetlerimizden biri it janawardan. 9-njy itten almaly häsiýetimiz إذا حضر الأكل جلس بعيدا ينظر وذلك من خصال المساكين. İne bir wagt sen bir naharya başga bir zady oturýarsyň. It bolsa şol beýle deferede oturýar, özde dilekçidir diýe. Edi zaman Hudaý Taala bir adamyny baýy diýe, bir adamyny garyb diýe, bir adamyny awra ile diýe, bir adamyny ilmli diýe. Sana Allah Taala näme berjekligini özü bilýär. Eger sana bir zat beren bolsa we senin de gözüň özüňden özgöleň senden öktürek, senden artygyrakdygyny görseň, senden özüňkä qaýyl bolmaly we özüge bahilçilikden saklanmaly. Mülk kimin mülkü? Allah'ın mülkü değil mi? Allah öz mülkünü islete birini baýy diýe, islete birini garyb diýe. It öz eýesi, meselem sağırına köpürek tırt berbiler, goýununa köpürek tırt berbiler, pişigine gowrak serdibiler, belki itine pesirek serdibiler. Ol öz mülkü. It men eýäm onu beý diýärdi, meni beý diýär diýmeýär. Berilse alya, oklansa alya, oklanmasa da özüňi öz görýärdinim, hiç kili şikayet etmän,
hiç kilim etmen. Şu qayıl bolýardy, oturuberýär. Hudaýyň eden her bir zatna itin öz eýesiniň özüne nämetse yerini çalışyp haýsy uğratsa da näme az bersin, köp bersin, o pesrak bersin, gowrak bersin, öz eýesinden qayıl bolýar, senim öz Hudaýyňdan qayıl bolmakla öwrenmeli diýjem. Onda var menne bir adamın tuttu diye yer deptirecek. Aydalı bir eylesi 200 metre misal üçün. Onun baka kesiyor. Ayın çayırı var eken, o iğni falan çeken, o boyu falan çeken. O bana mesela 200 tümenli bir baka kesti diye. Onun mülktar da ol, mülk öz eyyesi. Böyle 200 tümeni şu yere arasalap çıktırmaklap bir tayin ette ver diye. Onun işler vere, yardım nağdiyinisi ver ya, onun başka bir yerini getirdi diye. Bulam sana kömek eder deyip ona moştu diye sonra. Olam eline pilalladı gelip işler verdi diye. İşin üçten bir alanda yeni bir yerini getirdi diye. Onun iş sonu geldi, mülk menki. Üçüsünü de 200 tümenden beri, 200 manattan beri. Ona o birinci şikayet ediyor da. Men ya den yartına ödüm işledim diye. Bu yartına geldi, ol üçte bir yerine geldi diye. Nem için niye menem 200 alyan, olam 200 alyan diye. Ona ol eýer jogap beri, yer mülk menki. Isleden bir yerini koyacakты, şolary ýöne daşyndan serette durdup 400 tümen verecek. Tümen demenki, yer demenki. Sen bilen özüň bilen düşünşemizde näme diýip düşünşdik? Şo düşünşen, sen özüň bilen gurulşylan gurruňy we özüňe qaýıl edilen bahany bil, iyil bileýiň bolmadym diýdi. Şoň üçin biz de şondan öwrenmeli, ibrat almaly, terbiýe almaly. Allah Taala senin bilen bu dünýäde ol ilmi sakda sana nämen qaýıl edip lawhul mahfuzda takdiriňe nämen ýazan bolsa, öz başyňa takdir edilen zada şükret. Kıyınçılığına sabret, qowlugyny şükretdi. Senem sinagy meýdanyndan bir ýolagçy, kimen ýolagçy, nira ýolagçy? Hudaý tebarek we taalaanyň huzuruna barmaklygy ýolagçy. Bir baý bolup baýlykdan zekatly sadaka bolmaklyk bilen baryp Hudaýyň huzuruna barmaly, jogap bermeli. Bir gariplikden baryp jogap bermeli. Hawa bir ýene bir zatdan, bir ýene bir zatdan, bir ýene bir zatdan. Garady, her ki adam özüne berilen sinagy meýdan satyna paýlardan almaly, şol paýda şeriat nämen bürýän bolsa, şol paýyny düşen durmuşdaky zatlaryny şeriatyň buyuruşyna görä, Allah Taala Kur'an we Peýgamberiň hadisine görä ýüregede Hudaý tebarek we taala baryp atçot geçmeli, reviz edilmeli. Ve ileyhin nuşur diýip kän ýerde eli Allah Taala. Dönmekligiň soňuna maňadyr diýe. Men Hudaýyň huzuruna barar. Her kim her zatdan jogap berer. Menem özüme berilen paýdan dogry jogap bermekligi maňa nesip eýledi. Dilegçi bolmaly. Özünden özgöleňem, ey Allah'ım, eýlik musulman doňlaryň tanaýanyma, tanamaýanyma näme sinagydan boldum bolsaň, şo sinagydan dogry geçmekligi olary da maňa da nesip eýledi. Dua et. We özüňe edilene qaýıl bolmaly diýip jemaat. 10-njy itten öwrenmeli häsiýetime diýip jemaat. إنه إذا رحل من مكان لا يلتفت إليه وهذه من علامة المحزونين. Bir yerden göçüp başka bir yere gidiyen, bir bende göçmeli oldu mesela birinin ulusu oldu yani ahir göçmeli. Tezde bir zaya geçten, göçtün hem rahatlığına malar gidersin de. Tezde zaya göçtüm deyip sen beğenirsin, dökersin, sadaka edersin, toy edersin. Ama içene orada bir zat var, nira göç, eýeti nira gitsin, şu bar yerinde de, yok yerinde de yüzü salıktır. İtte şonyal häsiýet var, hemişe yüzü salık gaýgylylar. Ulema öwredipdir, siz de ittiýaly gaýgyly bolun. Bir zadyň artyp baýlygyň artsa da, jaýyň täzelense de, eşigiň täzelense de gaýgyly bol ki gabyr ýadyňa salyp gaýgyly bol. Göräýmeni begenäýmeli ýaly, ýöne gaýgyly bol diýip duralym. Näme üçin? Gabyr bar o, begenmeli, gowurulmeli zat, şükretmeli, gülmeli, ýylgyrmaly zatym, birden ýalňyş hereket edäýsem, jogabyny nähili bererkem, gabyra baramda, her giýip ýadymda, gabrda nähili gorka soragy jogabym, mahşer meýdanyna direlemizde, direler oňa şek şübhe ýok, ýöne nähili ýagda direlerkem, o mizanyň öňüne baramda Hudaý tebarek we taala bilen yüz durup görüşmeli, yüz her bir zadyma jogap bermeli. Jogap beribilermikem? O sogabymyň günämden geçmejegi görünüp dur, günäm kendir. Rahmetine salyp ýalkarmyka, rahmet ediyen benden plan işiň üçin diýip ýalkanjak bennelerden mikem diýip şo belli däl zat, şonu ýadyňa salmaly. Edi zaman hiç ýatdan çykarmalyň. Allahu tebarek we taala üç sanak zady
üç soňak zatda gizlek goýupdyr. Birlenji, radylygyny soňam işleň içinde gizlek goýupdyr. İkilenji, närdanlygyny haram işleň içinde gizlek goýupdyr. Üçlenji, dostlaryny benneleriniň içinde gizlek goýupdyr. Eger bir benne gödöňüze getirin, meselem haýsy birimiz men bolsam meselem, men bilemok, gizli men üçin, näme gizli? Allahu Teala maňa berjek, Allahu Teala'nın radylygy men üçin namazymdan rady boljakmy, oradamdan rady boljakmy, Kur'an tilawet edýänligimden rady boljakmy, zekat berýänligimden rady boljakmy, ilmli bolanymdan rady, belli däl. Belli bir zatdan rady boljak, ýöne nämeden radylygy belli däl. Şoň üçin insan hemme rady boljaklaryny ýapyşmaly, şundan rady bolarym Allah'ım. Allah'ım ibadetimden mi? Allah'ım şu güler yüzümden mi? Belli däl. Allah gizlek goýdy radylygyny soňa işleň içinde. Şoň üçin musulman adam her bir soňaga ýapyşmaly, belli däl haýsyndan rady boljagy. Belki şundan radidir Allah Teala. Belki şundan radidir Allah Teala. Belki şundan radidir deyip hemme işe yapışmalı. Belli däl sen üçin haýsyndan radi boljagy. Ýöne belli ki bir zatdan radi boljak Allah Teala. Ve her bir haramy işe göreňde Allah Teala seniň eden zinaňdan närda boljakmy? Ya başga bir zat belli däl günah işiň haýsyndan sen illa senden närda boljagy. Her bir haramy göreňde meniň şu haramy işe aýsam haýsy haramdan belli däl, şu haram edäýsem Allah menden närda bolaýmasyn diýip hemme haram işden gaçmaly. Her gijäni gadyr bil, her göreniň hydyr bilýär Türkmen ağa. Şu görýäniň içinde hökman Allah'ın dostu diýdi, sakally selleli ağa şekil bir zat gözlemeň. O da bolbiler. Emma belli däl, sakally bolsun, sakalsyz bolsun, belki musur döküp börendir, belki polisiýe bolup börendir, belli däl. Belki çopandır, belki gidip öğren bir ikmanlıdır. Belli däl Allahu Teala'nın kimi dostum diýip saýlandygy. Allah'ın dostlary üç görünüş bolardy ya. Bir görünüşi Allah'ın takvalykdan ýa Allahu Teala'nın dostlarynyň hasabyna geçerligini özüm bilen ak, ilen bilen ak. Şeýle bir takwa, şeýle bir gowa adam Allah dostum diýip saýlap duran öz habary ýok, iligim habary ýok. İkilenji görünüşi wa özüne haber edilýär bir zat edip. Belki düştedir, belki huştadır. Allah Teala'nın söýýänligi şoňa bildirilýär, ýöne ille bildirilmeýär. İl bilmeýär şoň öwliýa adamdygyny. Üçüncü biri wa olar o a'la derejedekiler. Bu döwürde kän ýok olar. Özüne de bildirilýär Allah'ın dostlugy. İl günen bilýär şonu. Açyk keramat görkezip bilýän adamlar. Hudaýa dalasa dersen açyk keramat görkezip bilýän adamlar. Şonuň üçin belli däl kimden kimi dost diýip saýlapdyr. Her görüň şular belki Allah'ın dostudur diýip keşfine, baýlygyna, garyplygyna, amlygyna, alymlygyna seretmezden her kim musulman mı siýlemaly? Hudaýa secde edýär mi siýlemaly? Ýalňyş akydada bolsa aýo planlardan diýme, doganyň sen. Ol onu meselem ay o Wahabi, ay o plan diýme. Musulman doganyň. Ol ýalňyş akydany dini ýykjak bolup öwrenmedi. Belki ol akydany dini ýykmaklyk üçin öwredipdirler, ýola goýupdyrlar. Ol ýöne ýalňyşlygyny bilmän, dogrudur öýdi öwren. Sen oňa düşündir, bagyryňa bas, doganym diýip, musulman doganym diýip, ine şeýle diýip, bir alim bilen duşur, delillerini getirişdir. Agdy bir bol. We dua et ey Allah'ım, biz ýalňyş boldyk, bizinkini o ýalňyş boldy, oňkyny düzet, bizi bir salihlaşdyr, kämilleşdir diýip duada bol. Agdy birligi ellen berme. Bir-birine dua edip, bir-birine Hudaýdan dilemekligi ellen berme. Ki şeytan aleyhillâna def bolsun, gamly bolsun, begenmesin. Meňe edenim pasty, bular gyrlyşdyrdım. Musulmana filanak, musulmanyň aýybyny örtenak, musulman bir-birine Hudaýdan dilenak diýip şeytan aleyhillâna begenmesin. Goý Allah begensin, benden bir-birine her halla bir-birini menden dileýär. O Allah haýsy bir zady güýje ýetanak, hemme zady güýje ýetýär. Ey Allah'ım hemmemizi bir-birimize agdy bire dewri. Ey Allah'ım hemmemizi bir-birimize düşünýäne dewri. Ey Allah'ım aralarymyzda ters akydalar düzedip ýola goýup fitne sokýançylaryň fitnesinden, töhmetçiligiň töhmetinden, agdalalyk isleýän adamlaryň şerrinden saňa sığynýanyny eliňizde dua et, Allah kabul etmezmi?
Yurdumuz parahat şu parahat yurdu parahatlığını bolacak bolyandan yüzüne aňyryk etdi diýdi. Dua et, duan kabul bolmadymy? Elbetde kabul bolar. İnşallah gayrat edeýin. Edilen wagtlardan hayırlanýansyňyz, o amel edýänsiňiz diýip umid edýäs we Allahu Teala'dan tekrar dua edýäs. Edene de, dinläne de amel etmeklik Allahu Teala nesip eylesin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala hayr halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya Allah.